Russiýa Federasiýasynyň Moskwa şäherindäki ýene-de bir türkmen saçagy, Garagum kafeň ojagyna gelen hormatly mähriban myhmanlar! Şeýle owadan pursatlar bilen her biriňiziň asly halal ojaklaryňyza Beýik Alladan adamzadyň durmuşyna mahsus bolan ähli gowulyklary Beýik Alladan dileg edip, bu gün sizi hoş gördük. Gör nähili owadan pursatlar! Säher turup syn edibe dünýäni, Säher bize nur ýagyrmyş asmandan. Ýüň ýüzüň ýüzüň nur solmasyn, Beýik Allam mukaddes toprakdan hergiz bizi sizden aýra salmasyn diýip, her birimiziň durmuşymyza şeýle owadan pursatlary Beýik Alladan dileg edýäris. Gör nähili owadan pursatlar mähriban myhmanlar. Ynha bu gün ýene-de biziň öz egindeş dostumyz Myrat dostumyz bilen hem-de Züleýha doganymyzyň ojagyndaky perzent toýy. Adamyň her biriniň ulakan arzuwy bolan Ojak bolmak, perzent söýmek diýen umytlary amal aşyp, bu gün Myrat dostumyzyň perzendi Ümürhanyň bir ýaşy. Kaka jan, jan kakam, köneje piliň sowgat et maňa, Seniň ýollaryň geçerim ýaly, Seniň eken agaçlaryňdan ýene-de bir nahal üstüne goşarym ýaly. Kaka jan, jan kakam, köne gylyjyňy sowgat et maňa, Bize duşman gelip, howp abananda, öňünde gaýşaryp durarym ýaly. Eje jan, jan käbäm, gülli ýalyňy sowgat et maňa, Seniň mähriň siňen ýaglygyň bilen edil uzaklarda seni küýsemän, özümi ýalňyz duýmazym ýaly. Söýen ýarym, mähribanym, gelinim, bir goç ogul maňa sowgat et maňa, Duşman inip meniň ojagyma gelende, öz ar-namysymy gorarym ýaly diýip, Myrat dostumyzyň bu gün oglunyň bir ýaşy. Mähriban myhmanlar, hemmämize şeýle owadan pursatlary Beýik Alladan dileg edeliň, şatlanalyň, göwün açalyň. Ynha, ýene-de bir size belläp geçjek zadym, bu gün türkmeniň haçany giňden ýazan Garagum kafesi Anwar dostumyz bilen Roza doganymyzyň hemaýatkärlik edýän giňden ýazan ullakan toý mekany. Mähriban myhmanlar, şeýle türkmeniň saçagy goý giňden ýazylsyn, janyňyz sag bolsun. Anwar, Roza dogan, siziň hem işleriňizde üstünlik bolsun, şeýle her bir öz deň-duşlaryň, dost-ýarlaryň, ähli türkmen iliniň şatlygyny deň paýlaşmak ählimize nesip etsin diýip, Myratjanyň adresine ýene-de owadan arzuwlar bilen, bu gün sizi şowly agşamda ýene bir gezek hoş gördük, mähribanlar! Myhmanlarymyz gelýänçä öz janly sesi bilen halkymyzyň söýgüsini gazanan Daşoguz topragynda belli bagşymyz Bakja Çüriýewden birnäçe öz janly sesi bilen owadan aýdymlar haýyş edeliň. Toýlar gutly bolsun elmydama siziň ojaklaryňyzda şeýle owadan pursatlar ýar bolsun diýip owadan pursatlara başlaýas. Sülgünden ak sülgün alnyň sabry karary daglar daşa çekildi meniň söýgümi Eýsem seniň nireden gaçyp ýörsüň dogrumy Aý tanaşym düýşümde göýä meniň huşum Gördüm seni gaşymda ýedi-ýedi nagşa ýaly Ýol ýöräne tez geldi, gapyl ýerde ýatmaýar, Çölle giden meni jebisine atmaýar, atmaýar. Üstümdäki agyr günler meň başymdan ötmeýär. Aý janym edip pidalaýan ömrüm ýetsin saňa. diýýän akja ýaly. Meýdana. Oglan dede bagşymyz üçin bir şatlyk bilen çapak çalaýaly. Hany bolmaýar. Mähriban myhmanlar hemmäňiziň agşamyňyz haýyrly bolsun bu gün owadan pursatda. Bu gün şatlykly pursatda. Bu gün Myrat dostumyzyň giňden ýazylan toýy saçagy. Myrat dostumyz bilen Züleýha doganymyzyň ojagyndaky bu gün perzent toýy. Hemmäňize şeýle bagta galan ojaklarymyzda beýik Alladan owadan pursatlary dileg edip, Toýly pursatlarymyzy ynha ýeňňem ýazalan toý saçagyna. Ynha bu gün Myrat dostumyzyň perzendi. Hany, bäri sereteli. Imron, Imranja, sen beýik Allanyň beren sowgady. Myrat dostumyz bilen Züleýha doganymyzyň ojagyna gelen bagat sen. Mähriban myhmanlar şu günki döwlet saçagy şatlygyny deň paýlaşyp oturan. Myrat dostumyzyň iň ýakyn gatnaşýan dostlarynyň biri. Hormatly Rahym dostlarymyz, Rahym dostumyz bilen Esmira doganymyzy toý-nikaga teklip edýäris. Bu gün şatlanmaly bu gün goşa toý. Hany, uýalar, Baýram aga. Begendirip bilen, biz begendirip bilen dogan men gaty begendirip bilen. Hany, Baýram aga salowmaleýkim aga. Hany, Rahymjan, gel hany, Esmira dogan bilen bu gün owadan döwlet maşgalada, ýiten ýazylan döwletli ojagyň şatlygyny deň paýlaşýan deň-duşlary, dost-ýarlary. Rahym nirede? Beh, aý, Rahym ne diýdi, ýok-a eken-aý, tüweleme, malades-aý. Ynha, bu gün Gör näme owadan pursatlar agalar şatlanmaly göwün açmaly. Bu dünýäniň gutlusyny bile geçmeli. Arzuw bilen al asmana uçmaly. Dostlarym, dostlarym, eziz dostlarym diýip, bu gün Myrat dostumyzyň döwletli ojagyna şatlykly pursatlar, begençli pursatlar, şol deň paýlaşyp, bu günki giňden ýazylan toý saçagyna şaýatlyk edýäs. Şoňa-da bir ýürek arzuwlaryňy aýdyp berseň. Ofisial toýa başlaly, ondan soň şatlyk-şowhunlar. Hany. Ine edil şu pursatda mähriban myhmanlar biziň ilkinji basganlajymyz Garagum kafe diýmek, Garagum diýmek bilýäňiz özüňiz. Hemmämiziň göbek ganymyz akan ýeri. Ooo, kakiýe lýudi, s toboý soňrak habarlaşýas. Sen bagtly ýigit. Hany, Anwar. Roza dogan, gel al şu ýere. Arasynda biri saýlanmalyýa. Saýlanmasa öýdäkiň daşyndan aýlanmalyýa. Aýlanyp bilmeseň öýde ýeke çykyp oýlanmalyýa. Şoň arasynda saýlanan ýigidi Anwar dostumyzdan hem Roza doganymyzam şu ýere çagyrýas. Sebäbi bu ýerde ulakan zawedeniýe. Biz sebäbi öňünden goýberdik bu ýere prowerka gelnejeleri degustasiýa etdiler, potwерждать etdiler, şoň üçin geldik bilýäňä. Hanymlar. Rahymjan, bu günki döwletli ojaga, bu günki Myrat dostumyz bilen Naha Züleýha doganymyzyň döwletli ojagyna şatlygyny deň paýlaşyp gelen dostlara bir ýürek arzuwyňy aýdyp berseň. Myrat dostum, Züleýha ogluňyzyň ýaşy uzyn bolsun, jany sag bolsun, görjegi gowluk bolsun, yzy köpelibersin. Pozdrawlýaýu. Ýaşy uzyn bolsun Allajan ömri uzak bolsun hemişe toýda görüşmegi nesip etsin Obязательно obязательно sünnet toýlaryna gelmek nesip etsin. Berkeli agalar janyňyz sag bolsun toýlar gutly bolsun hany Baýram aga Baýram aga öz agam. Berekella janyňyz sag bolsun agalar şeýle owadan pursatlar bu günki zawedeniýeniň açylyş güni däl nesip bolsa ofisial açyş güni başga gün. Roza senem şu günki gelen hormatly myhmanlara deň-duşlaryňa dost-ýarlaryňa Azajygam bolsa şatlygyň bardyr-a, begenýärdiňmi? Ili proýduklar ölçeýärmi? Bir şatlanyp ýürekden arzuw edip beräý. Sebäbi ýaňky aýdan sözüm-dä. Goç ýigit bolup saýlanmaly. Öýdäkiň daşyndan oýlanmaly. Ikisini oňarmasaň gaça geçip oturmaly gerek. Siz oturaňzok öňe saýlanyňyz. Garagum kafe diýip giňden saçak ýazdyňyz. Elmydama ojagyňyz otly bolsun, janyňyz sag bolsun. Nähilem bolsa, halkymyzyň, deň-duşlarynyň, dost-ýarlarynyň şatlygyna şaýat bolýarlar. Deň paýlaşýarlar. Hany, ýürek arzuwyňy aýdyp beräý, bu günde döwletli ojakda tutulýar. Döwletli ojaga sebäp bolup sizem bu gün giňden saçak ýazyp oturdyňyz. Myrat Imamyň ýaşy uzyn bolsun. Dostum, dowamly bolsun. Murat Dastaş, Allanyň ýaşy uzyn bolsun. Zülýa bilen deň gartaýyp, Hudaýyň şu bagtyna guwanyp oturmaýsa. Gatnaşyk uzakdan bolsun. Howsy-geçilikli bolaly. Berekella bir çapak çalaýlyň mähriban myhmanlary gollaýalyň hany. Görmäýin owadan pursatlar barmy? Berekella Myratjan. Toýlarymyzy owadan pursatlar bilen başlalyň. Bu gün şatlanmaly, bu gün göwün açmaly. Bu gün Myrat dostumyzyň perzendi Imronyň bir ýaşy. Inşallah şeýle perzentler her biriňize nesip etsin. Owadan durmuşda elmydama owadan pursatlar ýar bolsun diýip. Maksat Söýünow-den birnäçe owadan aýdymlary haýyş edýäris. Bu günki owadan pursatlara owadan aýdym-sazlar bilen bezeýär. Biziň Türkmen döwletimizde, welaýatymyzda hem-de Moskwa şäherinde öz janly sesi bilen halkymyzyň söýgüsini gazanan Maksat Söýünow owadan aýdym-sazlar bilen bezär.